Aýdym bolsun, saz bolsun, Köňülde joşup dursun, ýaz bolsun. Gelin gelin göge galsyn, bol bolsun. Şatlyk bilen dolsun toýuň, gutlaýan. Sazandalara saz çalsyn, Myhman göwni göge galsyn, Aly juwan oýnap gülsün, Dostum toýuň gutly bolsun. Sazandalara saz çalsyn, Myhman göwni göge galsyn, Aly juwan oýnap gülsün, Dostum toýuň gutly bolsun. Şirin şeker bagtynda Hudaýym, Ýar-ýary aýrylmasyn Hudaýym. Balyk gelsin dursun gülsün seraýym, Şatlyk bilen dolsun toýuň gutlaýan. Sazandalar saz çalsyn, myhmanlaryny göge galsyn, Aly-juwan oýnap gülsün, Bolsun toýuň gutly bolsun. Sazandalar saz çalsyn, myhman göwni göge galsyn, Aly-juwan oýnap gülsün, Bolsun toýuň gutly bolsun. Sazandalaryň saz çalsyn, myhman göwni göge galsyn, Aly-juwan oýnap gülsün, Dostum toýuň gutly bolsun. Sazandalaryň saz çalsyn, myhman göwni göge galsyn, Aly-juwan oýnap gülsün, Dostum toýuň gutly bolsun. Dostum toýuň gutly bolsun. Dostum toýuň gutly bolsun. Daşine ýakaryp girenler, Birbirler saýramaz, haýranym galaryn, haýranym galaryn. Işledim hiç bir dilbe ýüregem, Barymdan aýyrar, perwanym galaryn, perwanym galaryn. Ah, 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 perwanym galaryn, perwanym galaryn. Aý buldan aýralar bülbülden başy, Ýyldyzlar kararsyz çarpyp düşi, çarpyp düşi. Olar ak şekerler, babaryň gany, babaryň gany. Ah, ah, babaryň gany, babaryň gany. Tarypladym ýaryň jemalyn. görsün diýip, Armanym galar, armanym galar. Armanym galar, armanym galar. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Ine şu gün gün hemmämiziň bilşimiz ýaly sahawatly Altyn asyrymyzyň, ajaýyp Galkynyş zamanamyzyň 2012-nji ýylynyň sahawatly gyş paslynyň ine bu gün. Fewral aýynyň sekizi. Ine, türkmenlerde bir şular ýaly aýdylan söz bar, Sebäpsiz çöp başa gymyldamaz diýilýär. Ine, şu gün tüweleme şu zat gelmegimiziň, didarlaşmagymyzyň sebäbine Daýançjanyň 23 ýaşy sebäp boldy. Ine, indi rugsat berseňiz, men hemmäňiziň adyňyzdan bir gollasaňyz, mähriban ýigitler, bir ýubilýarymyzyň hormatyna şu gün Daýançjan 23 ýaşaýar. Bir hormatyna bir hemmäňiziň bir el çarpyp bermegiňi haýyşt edýän, bir hemmäňizi gutlalyň. Daýançjan, ýaşyň uzak bolsun. Meniň diýjek arzuwlarym tüýs ýürekden belkäm bolsun. Bu dünýede ömür ahyr, ykbal seni ýalkan bolsun. Diňe bahar däldir durmuş, synar seni gazaply gyş. Pese düşme beýige dyrmyş, Tutan şahaň mäkäm bolsun. Bolsun dosta ygtybaryň, Saýa salsyn eken bagyň. Ejizlejek bolan çagyň Daýanar arkaň bolsun. Bu durmuşa bakyp öňe, Git özüňi ýeňe-ýeňe, Seň iliňe, iliň saňa Elmydama derkar bolsun. Derkar bolsun, belkäm bolsun, Daýanç şa, Allam seni ýalkan bolsun. Ýene-de bir gezek ýaşyň uzak bolsun Näşugulhun şu ajaýyp 23 ýaş ýubileýiňe ýörite Balkan topragyndan Balkanyň ine Türkmenistanda bir ýyldyzy hasaplanýan diňe Balkanda däl elbetde türkmen topragynyň dürli künjeklerinde söýgi bilen diňlenýär Wepa janyň aýdymlary Näşugulhun öz aýdym-saz topary bilen-de sazandalarymyz Kömek jan we Röwşen jan bilen bilelikde ýöritine şu gözel paýtagtymyz Aşyklar şäherine, gözel Aşgabadymyza ýörite özüniň mübärek gadamy bilen gelipdir. Häzir rugsat berseňiz, ygtyýar etseňiz Wepa Geldiýew ilk-ä şu ajaýyp toýumyzyň ýubilýary bolýan Daýançjygymyzy bir gutlamagyny ak ýüreginden gözel arzuwlaryny aýtmagyny haýyşt edeliň. Häzir baş üstüne hyzmatyňyzda Wepa Geldiýew ilki gutlaýar, yzyndanam ajaýyp toýumyza şu ajaýyp toýa niýetläp gelen birnäçe aýdymlar bilen onda-da türkmen halk aýdymlary bilen toý programmam dowam eder. Daýançjan başdan seň adresine özüniň gözel arzuwlary bilen Wepa Geldiýew dowam edýär. Baş üstüne. Daýançjan gutly bolsun doglan günler. Allajan gelin toýuňda oturyjylar ýa. Muhammediň ymmaty Berjaý kylyp sünneti Guwwatlylyk milleti Indi bolduň goç ýigit Goç ýigit-ä goç ýigit Synaglardan geç ýigit Bagtyň bolsun ylaýyk Diliňden dür seç ýigit Goç ýigit-ä goç ýigit Synaglardan geç ýigit Bagtyň bolsun ylaýyk Diliňden dür seç ýigit Synaglardan geç ýigit Synaglardan geç ýigit Goç ýigit. Il bolsun boýuňa, Gül ýarasyn toýuňa. Ak balyk ak öýüňe, Dünýä gujak aç ýigit. Goç ýigit-ä, goç ýigit, Synaglardan geç ýigit. Bagtyň bolsun ylaýym, Diliňden dür seç ýigit. Goç ýigit-ä, goç ýigit, Synaglardan geç ýigit. Bagtyň bolsun ylaýym, Diliňden dür seç ýigit. Synaglardan geç ýigit, Synaglardan geç ýigit. Goç ýigit. Geçip, Ýylanlardan geçip, Ýylanlardan geçip, Uçup. Ine indi nesip edenden tä ýary gijä çenli şular ýaly ajaýyp aýdymlar bilen, gözel aýdymlar bilen hyzmatyňyzda Wepa Geldiýew ajaýyp aýdymlar tapgyry bilen saz söhbedimiz dowam eder. Elbetde, adamyň durmuşyny söýgüsiz göz öňüne getirip bolmaz. Çünki häzir birnäçe söýgi aýdymlaryny ýerine ýetirip bermegini men siziň hemmäňiziň adyňyzdan mümkin bolsa Wepa Geldiýewden haýyşt etmekçi, ilki bir söýgi goşgularyny aýdarys, yzyndanam söýgi aýdymlary bilen biziň saz söhbedimizi dowam ederis. Näme başyna bir Kerim agaň dürdäne setirlerinde Söýgi näme diýen ajaýyp setirler bar. Häzir rugsat berseňiz şony aýdaý, yzyndanam ajaýyp aýdymlar tapgyry bilen biziň toýumyz dowam eder. Söýgi näme diýip soradym taldan. Ol diýdi söýgimi giderdim goldan. Örtenip miwesiz galdym men guzym. Indi miwäm ýokda. Boýum bar uzyn. Söýgi näme diýip, soradym hozdan. Ol diýdi ýeňilip bir ajap gyzdan. Gabygym gurady çürüşdi maňzym. Mundan beýlesinem özüň bil oglum. Söýgi näme diýdim bir gara garga. Ol diýdi sataşyp yşk diýen urga. Garalyp galdym men yşyrdy hazan. Edil pamyk ýaly. Ak uçdum ozal. Söýgi näme diýip, ýüzlendim serçä. Ol diýdi entedip gijeden gije, Agramym mysgala getirdi yşgym, Owal dünýäde men iň uly guşdum. Söýgi näme diýdim zynjyrly dälä. Pikirini bilmek aýyp zat däl-ä. Däli jogap berdi elhenç ses bilen, Men. Men, men ynha, söýgi men. Söýgi näme diýdim bir ajap gyza. Ol iki elini uzadyp yza, diýdi, Söýgi meniň edebim, haýam. Ýogsam şol ýigide uçardym eýýäm. Söýgi näme diýdim şahyra garap, ol diýdi çalaja kellesin yrap. Soragy bar. Jogap ýok yşka jogap bir başgadyr söýgä bir başga. Ine Kerim agaň şular ýaly setirleri bilen diňläň lezzet alyň. Tans söhbedimiz dowam edýär ajaýyp aýdymlar bilen hyzmatyňyzda Wepa Geldiýew aýdym aýdýar. Hyýalym sen bolduň, otursam tursam, Saňa bir sözüm bar, aldanma maýa. Mydam gullugyňda baş egip dursun, Mylaýym nazaryň sallanma maýa. Mydam gullugyňda baş egip dursun, Mylaýym nazaryň sallanma maýa. Nurana ýüzleriň asmanyň aýy, Ýokdur sen gireni hiç kime taýy. Ak goluň guýup, berseň bir çaýy, Mydamalyk myhman almazdan maýa. Sensiz ötüyor baharım yarım, Çağırsam yanıma. Mähriban söýgülim, bolmadyň maýa. Saňa bir sözüm bar, almadyň maýa. Bolmadyň maýa, almadyň maýa. Bolmadyň maýa. Ýarada ýar ýar musulmanlar Gelip geçmez dünýedir Gelip geçmez dünýedir Gurbetiň goş ýigitler ýar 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 Döküp seçmeli dünýedir Döküp seçmeli dünýedir Yşkymda ýar ýar sokma orun Saglykda dök saç aryn. Aý ýoglap nätdi Karun Ýar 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 Taşlap başyma dünýedir Taşlap başyma dünýedir. Benim ýanyma abady sen, Adam ogly bil ölersiň, Adam ogly bil ölersiň. Ben şöhratyny sen ýar, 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 Ýeriň goşman dünýedir, Ýeriň goşman dünýedir. Gözüm ýaly başlarym, Awy atyrýar gaşlarym, Awy atyrýar gaşlarym. Armanda gelen işlerim ýar, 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 Hasap geçmeli dünýedir, Hasap geçmeli dünýedir. Altynly ýar ýar okap Gurhan, Alladan din iman. Ay ýigit ölse bir nyşan, Ýar ýar ýar, Orny öçmez dünýedir, Orny öçmez dünýedir. dünýedir. Aňsat geçilmeli dünýedir. Eý. Çöle barsam gurmuş bolar läşime, läşime. Gaýrat perişan bile sen ýetir, ýetir. Çöl ýerde tutulupdym galmyşam, galmyşam. Gaýrat perişan bile sen ýetir, ýetir. Har ýetir, bar ýetir. Gyrat aýaga galar nalyň, kapaýyn. bardy Ýa gelinler bardy Ýüregimi ýakyp gitdi. Hormatly adamlar, türkmençilikde şeýleräk bir aýdylan söz bar. Guş ganatsyz bolmaz, adam arzuwsyz diýilýär. Ine, onda-da mähriban adamlar, dünýäde ene-atanyň arzuwy ýaly mukaddes zat ýok, gözel zat ýok. Ine, Daýançany öndürip-ösdürip kemala getiren Allaguly agamyz bar, hormatyna kakasy. Häzir bir öň sylasynda bir duz-çörek başlamaka, duz-çörek datmaka bir gözel arzuwlaryny diňläli. Yzyndan mümkin bolsa-na Allaguly aga siz üçin bizine Wepadan bir iň gözel aýdymlaryň ýerine ýetirmegini haýyşt etmekçi. Baş üstüne hormatly adamlar bir gollasaňyz ýaşulyňyza söz beräýeli. Aý berekella. Daýançjan, oglum ýaşyň uzak bolsun. Allaň beren ýaşyny ýaşa. Gelen myhmanlaryň iýip içip oturyň. Şular ýa iň pes günüň şular ýa gün bolsun da hemmäňiziň. Indi ýene-de bir gelen bir ataň hormatyna, Nannagulagyň hormatyna bir el çarpalyň. Goý şular ýaly ýaşlar, şular ýaly toýlar her bir ojaklara nesip etsin. Allahul aga döwletli asly halal ojagyňyzda şular ýaly toýlar köp bolmagyny ýene-de bir gezem ýene-de bir ýola öz adymdan-da senetkär kärdeşlerimiziň adyndan tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Indi näme, hormatly Allahul aga häzir ýerine ýetiriljek aýdym hut siz üçin ýerine ýetirilýär. Hyzmatyňyzyna Wepa Geldiýew ajaýyp aýdym bilen toý programmany dowam eder. Başy tarpa topuga düşer, düşer. Ýuwulanlary barmydyr şeker, şeker. Aşan aralygyň birin, birine. Ýuwulanlary barmydyr şeker, şeker. Aşan aralygyň, aşan aralygyň, janan aralygyň birin. Mähriban ýigene Daýanjan şu ajaýyp ýubileý 23 ýaşy bilen biziň ýaş aýdymçylarymyzyň biri Serdar Çaryýewem ýörite gutlap gelipdir, bärekläp gelipdir. Häzir indi hormatly adamlar, mä hormatly ýaş aýdymçymyz Serdaryň ýerine ýetirjek aýdymyny diňläli. Başyna hormatly oňat bilenine başyna Serdar Çaryýew geçiräýeli. Diňläň lezzet alyň. Hyzmatyňyzda biziň ýaş estrada aýdymçymyz, türkmeniň ýyldyzy, türkmen estradasynyň ajaýyp görnükli wekili, elbetde türkmen topragynda hiç hili reklama mätäç bolmadyk, Türkmenistanyň halk artisti, Magtymguly adyndaky halkara baýragynyň eýesi, Türkmen estradasynyň kerwenbaşy hasaplanýan Atabaý Çargulyýewiň gaýybana şoň ugruny söýüp, şoň aýdymlaryny ýerine ýetirýän Wepajan tüweleme halypa derejesine ýeten bagşymyz ýöne bu-da ýaş aýdymçy ine diňläliň baha bereliň Serdar Çaryýew hyzmatyňyzda baş üstüne. Işi harapdyr, işi harapdyr. Ýüleý toýuny dowam etmän haýyşt edeli. Başyna hormatly adamlar diňläň lezzet alyň. Toýumyzyň dowamynda Wepa geldi siz üçin aýdym aýdýar. Çaryňam doglan güni şu uje Çary. Çary jan. Çary jan. Ne edil şu wagt Daýanşanyň özi aýtdy. Şol hun senem doglan günüň 25 diýýär. Ömrüň ýaşyň uzak bolsun. Gelejekki durmuşyňda şular ýaly ajaýyp doglan günüňem toýlara beslenmegini arzuw edýäs. Ýaşyň uzak bolsun. Uzak ýaşa. Şa gelin Hey Aşık bolun şeker şok şok armany Armanım yok Aşıkların şekeri çok çok armani Armağanım yokları sarhoşlanır Ya tatlım gördüm o adeti Yaş kalbime batı Duygudur duygu Diladım senin Amanı gayrı Aklım hayran alıp Gelir yedin, tici, Lalet beni, oldu bici, Yürekte karşı, ayrı inci, Var olup nurana, yakın yarım, Yarım, Şahir azayıp Vasfını yanlı Azayıp ürkümü Bir terler abi Bir şiir yanlı Yaşanır Ayarlı bir Antalya. Ýigrimi bäşiň däljesi men. Köp sanly ýigitlerimiz, dostlarymyz siziň haýyşlaryňyz boýunça. Ä başyna Serdar Çaryýewden haýyşt edeli. Jan jan seň üçin, şeýle menä Daýanç şam üçin, iki sany ýubilýarymyz üçin ýerine ýetirilýär. Diňläň lezzet alyň. eken. Haçan bary dutaýary. Dişlerim mysaly. Haçan bary dutaýary. Dişlerim dürdün mysaly. Derdim ataýary. Aýrylyp barýamyz ikimiz. Aýrylyp barýamyz ikimiz. Derdim ataýary. Aýrylyp barýamyz ikimiz. Aýrylyp barýamyz ikimiz. Ömrüne göçün gülüm. Sesine de basın gülüm. Öpürdü uçum Eşinle kalsın gördüm. Vatsana fasın gördüm. Ayrılıp barıyor ekin. Ayrılıp barıyor ekin. Vatsana fasın gülüm. Ayrılıp barýamyz ikimiz. Ayrılıp barýamyz ikimiz. Uzak yolun ağrı geldim. Ayrılmışım ağlarım. Uzak yolun ağrı geldim. Ayrılmışım ağlarım. Ayrılıp barýamyz ikimiz. Ayrılıp barýamyz ikimiz. İndi dertlerim Ayrılıp barýamyz ikimiz. Ayrılıp barýamyz ikimiz. Ayrılıp barýamyz ikimiz. Ayrılıp bar Ýamadyk. Ýörite daýançdan seň üçin seň haýyşdyň boýunça. Aman Güllen aýdym ýerine ýetire bilelikde. Ufadan Serdardan bilelikde ýerine ýetirip muny haýyş edýär. Daýançdan hut öz haýyşdy. Aman Gül. Aman Gül. Roman bitir gülüm biri. Bilmilere haydirim yarı. Obamın bütün gülüm biri. Bilmillere haysimin yarısı. Yakma beni, yakma beni aman gül. Ýanaryn. Mähribanlar erkekler bolsa şadyýan gözel, ýörite ýigitler siz üçin şadyýan gözel, bilelikde ene Serdar Wefajan bilelikde ýerine ýetirýär. Diňe siz üçin mähriban ýigitler, diňläň lezzet alyň. Şadyýan gözel. Gözlerimde benim yok senden bile Dervişin ağlayan şadiyan gönül Yargaya gülüşüm tınlar ellerim Ulpulup tazılıp gidin yerim Yargaya gülüşüm tınlar ellerim Ulpulup tazılıp gidin yerim Ağlama gidiyelim, doğduk dün Altını tapardım, sana sevdim. Ya bilirim ki hayvan olanım Yok yok ağlamam, ayıp ölme. Dayılık dünyam sana, bayılık gelir. Vahana koymadım, oturur yerine. Öyle silyendim, konuşun derine. Vahana koymadım, oturur yerine. Böyle silyendim, konuşun derine. Vahana koymadım, oturur yerine. Böyle silyendim, konuşun derine. Konuşun derine. Konuşun derine. Atabaý halypaň halk içinde bir adygan aýdymlaryň biri bar, Gülälek diýilýär, Gülälek diýen aýdymy. Näme mümkin bolsa, Uzadan, Serdardan bilelikde ýönekeý namaýyş edýär. Diňläňiz talyň, Gülälek diýen aýdymy. Senem nädä söýmeli Bu düýnüň ýeli Daşdyr gülälek Bu düýnüň ýeli Daşdyr gülälek. Ýürek bagrym berýärsiň. Sallanjyrap gelýärsiň Meňzäp pere gülälim Sallanjyrap gelýärsiň Meňzäp pere gülälim. Aşyk boldum bir ýandan, Köýdüm yşkyň derdinden. Ýylan olsa sensiň, Ýüwrüp güler. Gyzlaryň şasy sensiň, Söýgülim sensiň gülälim. Meňzäp ýere gülälim, Meňzäp ýere gülälim. Başyna Serdar Çaryýew hyzmatynda ýaş estrada aýdymçymyz ajaýyp türkmen halk aýdymlary bilen biziň toýumyzyň saz-söhbet dowam etmegini haýyşt edeli. Serdarjan Serdar Çaryýew. Leýla diýen aýdymy ýerine ýetirýär. Serdarjan başsyňyz. Wepa Meýitler siz üçin bilelikde ýerine ýetirilýär. Serdar Wepa bilelikde başsyňyz. Serdar sen birazjyk dynç alsaň, Wepadan bir iki sany aýdym eýleýin diýen haýyşym bar, yzyndan bilelikde dowam ederis. durma. Aşk olur şekilleri Häzir şul aýdym gaýtalap ýerine ýetirilýär. Ine, Serdardanam, Wepadanam bilelikde ýerine ýetirip maşa edýär. Agajan Arygyň yzynda. Ýörite ýigitler, bilelikde. Diňläňiz tara. Hyzmatyňyzda biziň ine estrada ýyldyzlarymyz Wepa Geldiýew, şeýle hem Serdar Çaryýew bilelikde ýerine ýetirýärler. Diňläň Uzaga düşerin, düşerin. Almadyr şekeri, şekeri. Aman arzulayın, senin Daýanşanyň 23 ýaş ýubileýini gutlap märekli bilen biziň ýaş estrada aýdymçymyz Serdar Çary Hajaýew aýdym bilen olarda türkmen halk aýdymlarynyň birnäçesini yzly-yzyna ýerine ýetirtmegini haýyşt etmekçi. Baş üstüne. Doglan günüň gutly bolsun. Işanym bilen. İşanım işanım anam anam İşanım işanım anam anam Ölmedim ölmedim Aman yolun bilmedi bilmedi Aman işanım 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 Unutun bacım, kardeşim. Duşlaryň gidermikä papama gel papama Maňa söýende barýar işanym Işanym, işanym, işanym. Duşlarım gidermikä papama gel papama